Salam watandaşlar. Salam. Ýurdumyzyň içindäki, daşyndaky hemme tür bütün dünýädäki türkmenler. Hemmäňiziň başyňyz sag bolsun ýene bir gezek. Şu Süleýman doganymyzy şoň ýaly edip urup öldürenleri üçin ben bu özüni hökümet, özüni döwlet diýip tanadan adamlara ýüzlenjek bolýan. Siz näme hak bilen o oglany o ýagdaýa getirdiňiz? Siz näme onuň aşyny berdiňizmi, suwuny berdiňizmi? Biz bütün halk bolup hemme çykyş edenlerem, çykyş etmänleriňem adyndan Menem öz adymdan sizden talap edýäs, şul oglanyň gany ýerde galmasyn. Hemmäniň öňünde açyk sud bolsun. Bütün halk görsün muny, bütün dünýä görsün muny. O çagany kim şu hala getirdi? Soňam aýtjak zadym, emigrasiýa işgärleri, siz haçandan bäri Ýurt daşyndaky adamlaryň çagalaryny çagyryp, syýasata goşulmasyn, laýk goýmasyn, ýazuw ýazmasyn, siz haçandan bäri bu adamlaryň beýnisine girip siziň aýdanyňyz bilen bolýar. Emigrasiýanyň işimi? Ony duýdurmak, ony aýtmak. Komitet gutardy, MWD gutardy, polisiýa işgärleri gutardy, indi emigrasiýamy başlady? Emigrasiýa siz ilki bolup halkdan soň döwürlerde näçe müň dollarlap alyp ýurt daşyna çykaranyňyzy ýadyňyzdan çykardyňyzmy? Halk bilýär-ä, beren adamlaram bilýär. Belli-belli adamlar. O size pul beren adamlaryň hemmesiniň dannysam bar. Biz gelýäs. Oturyň sizden hesap soramaly wagtymyz geldi. Soňam komitet işgärleri, MWD işgärleri az galdy. Az galdy. Halk geler, lýustrasiýa olar. Şo wagtda siz halkyň öňünde kelläňizi açyp jogap bermeli bolarsyňyz. Meniň aýtjak zadym, ýurt daşyndaky adamlaryň şu oglanlarynyň, agtyklarynyň, gyzlarynyň ýekeje Bir saçyna zerer gelen wagtynda biz bilýäs-ä, siziň adyňyzy, familiýaňyzy her ýerden tapýas, bilip otyrys. Emma siz häzir soňky wagtda edil banditler ýaly, wor zakonlar ýaly adamlara dannyňyzy bermeden sorag edýäňiz-ä. Hiç gaýgy etmäň, baran wagtynda şu sorag eden adamlaryňyz robotyny çekdiribem biz sizi taparys. Eziz halkym, Boldy indi oturanymyz. Hemmäňiz size daşary çyk, näme, protesta ediň diýjek däl, öňküler ýaly. Sebäp protesta şu wagt hemme ýerde koronawirus bilen göreşilýär. Özüňizi aýaň, saglygyňyzy aýaň. Sebäp siz ýurda gelen wagtynda saglykly gerek bolýaňyz. Diňe Içiňizden geçenini rolik goýuňda goýuň şo haramzadalar bilsin biz olardan gorkamzok. Olar gorksyn bizden. Gorkularynam şuň ýaly eý ejizler 14 ýaşar çaga güýjüňiz ýetdimi siziň. Birem bire bir öňüne çykan wagtyňyz şo çaganyň sizi ýeňjegini bilip köplük bolup gidip ony ýok urduňyzmy. Içlerini ezdiňiz. Siziňem çagaňyz bardyr, wagty gelende, eger sizi halk öňüne alyp, halk duşmany diýip aýdan wagtynda siziň çagalaryňyzam haýsy güne düşer, şony düşünýäňizmi? Hiç bolmasa çagalaryňyzy aýaň-a. Haramzadalar, biz sizden talap edýäs. Goýuň indi, halkymyza azar bermäň. Az wagtyňyz galdy. Halkyň tarapyna geçseňiz-ä geçersiňiz, eliňiz ganly bolmasa. Eliňiz ganly bolsa barandan soň özüňizem çekmeliňizi çekersiňiz.